Sakura, başga näme boldy, Lissi? Näme fantoma diňe gözüňden gaşyň alyndy? Ne bela, näme boldy? Saňa näme? Hawa syrdym. Ýüregiň barmy? Şeýdip syrman. Daşary çykyp biljekmi? Ha? Owadan kelläm bar. Edil gawundyr. Sen näme? Kime meňzeýäň? Maýmyn. Sakgalyň bilen saçyň birleşip duraýýaň. Indi maňa brat diýen bolýaňmy? Ha? Hudaýa şükür. Hudaýa şükür hä saçym bar, sakgalym bar. Daraýan kantowka edýän, normalny bolup gezýän. Sen näme saçyňy uzynok diýip syraýypsyň. Ýüzi-gözüňe seretsene, ýüzi-gözüňe seret. Normalny. Sen ýaly maýmyn bolup gezenimde syranok, oswežit etdim. Gaty etdim, iki hepde. Normalnyja gelşige gelýär. Eh, kelläňe gara, baraban çalan ýaly kakýan-a, gürleme. Eh, kellä degme, kellä degme.